Bolýa bu sapatda sıfatlaryny deňeşdirme we artyklyk derejelerini seredip geçeli. Ýani rumunçada nähilek diýer. Ilki bilen türkmen dilinde nähilek ulanýardyk, oňuny ýatlaýyn. Deňeşdirme bolana nähil etýärdik? Mesel rak, räk goşulmalaryny goşýardyk. Sıfatdan soň şeýle-de, meselem keçiräk, bu stol ondan keçiräk, bu galam ondan ýoňynrak. Soň artyklyk derejesinde näme etýärdik? In, has, ören, şuňa meňzeş derejesini artdyrjy sözler ulanýardyk. Meselem has gyzyl, bu mata has gyzyl. Rumunçada muňa komparativ, şi, superlativ diýilýär. Komparativ bolanyny deňeşdirme, superlativim artyklyk derejesi sıfatym. Nähile ulanýas? Oňa seredeliň. Birinji bilen komparativa, ýani deňeşdirme seredeliň. Rumunlar muny üçe bölýär. Komparativde superioritate, bu ýani uludur diýip pikir edip bilersiňiz. Komparativde egalitate, deň, iki zat deňeşdirýär. Komparativde inferioritate, bir zat kiçeltýär başga zatdan. Nähile ulanýar seredeli? Komparativ superioritatede my söze goşulýar. Biram soňundan adjektiv, ýani sıfat. Soňundan dekut diýip goşasyňyz goşbermeli bir zatdan. Sözlem içinde getirip göreliň. Meselem acest monte este my uzunýaly analt. Bu dag has uzun. Ýa-da dogrusyny aýtsak uzunrak. Bu dag uzunrak. Deňeşdirjek bolsaň, buna şu dekut sözüni goşup bilýän. Nämeden? Dan goşulmasy bolýar-da şu. Dekut açela. Ýani bundan bu dag uzunrak. Manysy şu şekil bolýar. Bolýany superioritate näme etýän ekenik? Ulardamyza my goşýan ekenik. Egalitate. Buna uludur diýeli. Deňdir, kiçidir. Egalitate türkmençede ýaly. Meselem bu köýnök ýalak owadan, ýa bu galam şu galam ýalak gowy. Şeldem deňeşdiren iki zady. Ýa ikincimde atlar deňeşdirdim. Ýöne birinji köýnök, meselem bu köýnök şonuň ýalak owadan. Şeldem sıfat goýan, sıfat şeklinde deňeşdirýän. Bolýa. Bundan nähilek ulanýas? Haýsy söz ulanýas? Lafel. Lafel ýa-da tot aşa. Ýani şu türkmençede ýaly. Ýaly söz bilen bir meňzeş. Lan renkin çaşyn garşmasyn ýalak. Bolýa. Haw bilni ýaly da ýöne başga da goşmalarymyz bar. Buram tot, atyt. Üç şekilde olanyp bolýar. Üçüsini hem gabat etseňiz ýa-da öz tekstimiz olanmasyny gelse. Soňundan de, ondan soň sıfatymyzy goşmaly. Bu ýerde at, substantiv diýin. Soň bu ýerde de eger başga bir zat, meselem ýani bu köýnök, o köýnök ýaly, odan diýene. O köýnök, şeldem şu ýalyna goşak bolsaň ka ulanýar. Tamam? Substantiv. Böyle aşakin biraz aşağı düşürdüm. Sıvıryalık. Kilitledim. Tekst içine, yani sözlem içine getirip görelim. Mesela
Часто Sara está la fel de mare. Son näme bilen deňişdiren bolsaň, onu goşýan. Ka açıya. Şunun ýalak. Dem. Näme diýe? Bu ýurt ya bu owajuk. Şunun ýalak uly. Yani şu derecede uly. Şördäki owajuk näçe uly bolsa, bulam şonça uly. Şol owada ýa-da ýurt iki tarapy iki mandalanýarda. Yani eger deňişdirmek goşmajak bolsaň, bärini hökmanna şoň üçin ýaýda ýazdım. Diňeş öýrükçen ýazylsa da bolýar. Bilen ýöne näme görä aýtýan, oňa görä goşmaly bolýar. Bile ak bilen türkmençe garşylygyny ýazdım. Ini soňka açaly. Soňkudan bir zat kiçeltýän. Birine da şo superior daty bilen deňeçer. Prosto diňene my putin. Yani az dip goşýan. Adjektiwin öňüne ýazam şo ýokardaky bilen meňdeş aslynda superior daty bilen. Goşýan dekut. Eger deňeşdirýäniňi aýtmak isleýän bolsaň, dekut soňam atda substantiv. Bolýar. Meselem, sözlemiň içinde. Lokul jeste my putin. No. My putin. Näme diýip bilen? Kirli diýeli. My putin murdar. Näme bu yer? Yer az haparak. Soň ýyzyndan dekut otaýdakydan da aty goş bermeli. Şu dekut düşündiňizmi? Bir zat bilen deňeşdiren dolanýar. Bir zatdan. Ka egal taty deňeşdirende bolsa ýaly olanjak bolsaň şu söz hökman. Şu sözler bilen birlikde ulanmaly. Okay. Şu formula. Yani la fel de soňka hemmesen bir şo bir many berýär, aýratyndyk, aýryp bolanok. Bolýan hemmesiniň sözlem içindäki deňeşdir garalyň. Hemmesem şu türkmençede näme diýdi deňeşdirme. Ýöne ruminler 3 böle bolýar-da. Inni birinji näme diýdi? Bir zatdan uldur. Has derejesini uldurak aýtýar-da. A chest monta jeste my analt. Bu da hasy uzunrak. Bu da uzunrak. Ondan. Otaýdakydan. Da. A chest Sara jeste la fel de mare. Kaçya. Bu ýurt haýsyn diýsin gelse. Bu ýurt şonuň aňyrdaky ýalyk deň derecede uly. La fel de mare şo bile gelýär. Ya tot aşa de haýsyn ulanasy gelse. Soň üçünçi formaty näme? Inferior daty. Kiçeldi baýdanda şeldem. Yani derejesini biraz kiçeldäňde. Türkmen diliniň ikisini kiçeltmek bolýar-da, rakrek goşamyza şeldem. Ulrak, jirek, beýlekden kiçeltme bolýar. Ýöne düşündiňiz. Lokal estimay putin murtar. Näme yer az haparak. Şöňüne az goşýan onun hasam az. Şeldem sapaty hasam azaltýar derejesini. Bolýar. Mene degişlik taňyda da ekserçitler bardyr. Gönükmeler. Praktike deňýärsiňiz, ösdürersiňiz. Esas maksat näme? Gramatikany biraz düşündirmek, eni dilimiz bilen gatlaşdyrmak. Ýadyňyza düşmesi. Öz eni dilini bilseň, beýlek diller öwrenmek aňsat bolýar.
sözlemin adın düzülüşüne düşüp gitgen. Devam edeli. Yani artiklik derece geleli. Terfayip açayın. Bir artiklik derecenin iki bölüyeler. Deňeşdirmen üçe binam 2. Näme üçin beýtýärler? Birinjide artiklik derejesini deňeşdirende beýleki başga bir zat bilen. Türkmençede näme? Meselem bu iş ingo iş. Şelden bu iş ingowy. Deňeşdirýän bu iş ingo iş ondan. Meselem diýelim. Ya da bu yer öňki yerimden has gowy. Has gowy. Şeldem iki zat deňeşdirýän. Şu yeriň has gowdugyny aýtýan. Şol relativ ýerä, superlativ relativ ruminçadaky. Superlativ absolut bolsa bir zatyň iň ýokary derejede bolly. Hiç zat bilen deňeşdiren ok. Şol iň hemme zatyň iňi. Ötesi, gaty. Mesela näme köýten dag iň elbette bu görüşli bolýar da. Köýten dag öte odan yer. Meselem. Dedem hemme ýere garandy. Meselem diýende bu adamlara ütköýär. Edil türkmen diline beýle bölmämiz soň birazçyk düşünmek bilemek kynrak bolup biler. Belki ýöne siz düşündiňiz. Näme üçin iki bölýändiklerini. Indi misallara serdik geçeliň we formulasyny seredeliň. Düzü şekli nähilek bolýar. İlk superlativ relativ seredeliň. Bunna bira artikul definit bilen ýasap bolýar, bira nedefinit bilen. Haýsy şekilne ýasasaň edibermeli. İlk formulany ýazýan. Hökmany ödeýüni şular bolmaly. Çel aýtýan sözüň genderine görä, spat söz genderine görä elbette. Şoň üçin 4 sanak ýazýan. Bunu öwrenip gidensiniz birler. Goş ýaz. Ýene de my sözümüz. Adjektiv, ýani sıpatymyz. Soňundan substantiv, nedefinit. Okay. Tamam deňeşdirsiň gelse din bir zat. Substantiv bolýan. Ya da plan zatlaryň içinden substantiv. Substantiv ad bolýar, bilýänsiňiz birle. Yani birazçyk komparativa meňde ýaşadym. Şu ýere komparativde de body my soňam adjektiv. Ýöne komparativde dekit diýdik. Ýöne bunda din we dintire. Eger deňeşdirjek bolsak, deňeşdirýän zatlaryny sanajak bolsak. We öňüne de näme? Iň türkmençedäki iň öte manysyny berýän zat şolar. Sözler. Yani söz gender wara ýetgäpdir-de. Şol many. Iň diýmek. Öte gaty. Bolýar. Nedefinit dilene şu şekilde. İlki bilen bular aýtýan. Çel, my, adjektiv, mare meselem. Soňdan substantiv nedefinit. Näme bolýar? Munte. Ve sözlem içinden getireyin. Has gowy düşünürsiňiz ýalar. Indi çel, birinji näme diýdik? Şolardan haýsam bolsa bir noýas. Şeldem. Çel, my, soňdan adjektivimiz. Çel, my. Prosodurna. Analt. Soň substantivimiz gelýär. Nedefinit şekline. Munte. Soňam deňeşdirjek bolsaň nämeden? Şeldem, meselem din, Afrika. Yeste. Kitapdan alınmany ki Kilimanjaro diye.
Formula oyuncu koyduk. Çel koyduk. Son may. Sıfatımız. Sıfat. Substantiv nedefinit. Şedem abişin dağı näme unmunte. Da. Şol nedefinit olya. Artikul definit yadıma düşen olsa, yani İngilizce'deki the, siz. Nedefinit en. Rominca'daki o, un. Gender'a göre koyadık. Yadımda düşen olsa. Näme diýänni? Afrikadaky iň uluy, iň uzun dağ Kilimanjaro. Türkmençe nähili edilen olsa. Düşünükmi? Ne definit olandyk. Bir tapaat şu. Häzir ni artikully definit bilen nähili olan substantiv definit bilen formulasyny ýazaly. Aslında ýazyp oturmak hokmanam däl. Näme şu substantivimiz öňe geçje definit şekline ýöne. Böyle ýazaýarsa. Substantiv definit öňe geçje soň bu artyklyk derejedäki sözlemimiz çel, çeýa, çiý. Ýa-da şu zatlar diňe. Meňzeş ikisem. Diňe şu sözümüzi, adymyzy definit edip öňe alýarsara. Tamam deňeşdirjek bolsak, din substantiv bolýar ýa-da dintre. Çeldem. Dintre. Böyle. Buna ne misal yazar? Ýadyňyza düşürýärlik. Näkilik? Muntany definit etjek bolsak. Muntele çel may Nalt din Afrika Yeste Kilimanjaro. Koşunlar diňe definit etdik şunu. Öňallykda definit edip adymyzy. Bolu başga tapaat ýok. Görýäňizmi? Öňe geçdi. Definit bolup ýöne. Bolýar, bul näme superlativ relativdi. Ne superlativ absolut. Ona ikilik bolýar, göreli. Yani Türkmençe bilen gawatlaşdyrsaň näme iň ýokary derece. Şunu ýa bir zat diýmeli bolýar. Yani iň öte, gaty. Şeldem sıpatyň derejesini galyrýan sözler. Nähilek edip bolýar? Birinji şekil. Diňeje forte buna köp gawat elensiňizler tekstlerde da has köp bolanýany şol. Soňra sapat. Ya da başka sözlerem ulanyp bolýar forte ederek. İkinci variant. Dos bit. Extraordinar. Ekstrem. Grozav. Himmesem ajaýyp diýen manylarda. Bu sözler ulansaň näme? Bir şu öňüne de goşmaly, ondan soň adjektiv gelmeli. Okay. Forte ulansaň diňeje adjektiv bilen bilen, sıfat bilen birlikde. Bu sözler ulansaň de, ondan soň adjektiv gelmeli. Ya da üçüncü varianta. Olam üçüncü variant. Sıfat koýan, ondan soň de tot. Yani hemmesinden diye many berýär. Bular Türkmençede ören. Bular ajaýyp manyda. Olam hemmesinden. Tamam adjektiv, sıfat.
Ne sözlem içine getirsek. Şu yerce getirelim. Este un monte forte en alt. Yani dağ ören uzun. Ya da bir ikinci varyantlardan birini olsak. Este un monte extrem de en alt. Üçüncü varyantım ne olur? Aydın içimizden doğru gelse. Değil mi? 16. De tot. Böyle. Böyle şuralarda onu varat. Kitabı kaç binni köprak tecrübe et bilirsiniz.